Arslan sen men gorkuzdyň. Näme bolajak? Sıra senden üçin men gorkdum. Käte jala gelen wagt şeýle bolýar. Gorkma bärik gel. Gördün bana, çıranam yaktılar. Korkmasana. Sen şeýle bir oğdun. Dogrymy? Hawa. Sen men köşeştirmek üçin ýalan sözleýän bolaymy? Yok. Ay giýjänki. Sen menkisin. Ay asmanyň eýesi, ýagtlandyrjydyr. Sen kalbymyň şahsy, nurlandyrjysyň. Şoň üçin sen meň aýym. Näme Feritjaň? Görüpçilik etme bamy.